Ondan soň Galata külä gitdik şeýdip. Gowy lazer utançsyzlar bärik geldik welin ýabanjy bolsaň. Genje derede pamuk geçmez ýaly. Genje. Günaydın. Günaydın bacım. Tehnolojiýa. Gapyny açmadan ara. Bolany ona. Onu o demir alyp ýere goýdum. Tehnolojiýa. Onu Tehnologiýa bacym geldi. Stolda güller açdy. Bacym güler ýüzüň gülsün. Sen kimsin bacym? Ay. Как дела da diýen bolar. Как дела? Нормально, все хорошо. Хорошо, хорошо. Çok şükür. Bacım. Öýde kahvaltı ýapaly ne diýerler. Pamuk. Gowmy? Pamugyň şadyýan aýlandy geldi hezil etdi. Şu gün adamlara gowy günaýdyn diýsene bacym. Ha jaň gelýär. Aýjemala boljaň aýt. Ha. Barýas bu gün nesip bolsa. Tamam aýa. Bu gün myhmançylyga gidýäs bacym bilen. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Inşallah. Günde gezmäne taýar bol bacym indi. Jebriýäni aç aç Jebriýäni. Hä? Mikrofon neme neme neme. Sesini açaýynmy? Abla. Aýdaýyn birden neme gürläýme. Gara sesiňi açýan dur. Bilýär podpisçikam bilýär. Jebriýe. Jebriýe. Jebri. Gowmy? Gowmy Jebriýem bu? Turduňyzmy? Hawa. Gowy gowy Jebriýem bu gün myhman barýar size. Hawa, neme bir istoriýa çekeli ýöne kino çekiň diýip durlar bir gelen üç bolup bir istoriýa çekeli. Barýar bu gün nesip bolsa. Abla sen öz roluňa taýyn bol. Gybat kakşaly ýaman gybat isläp durlar. Jebriýem bolýa barýar. Çorbajyk edewür Jebriýe. Bolupdyr bolýa. Bolýa sag bol Jebriýem men. Düýnki nemäni wideony köp soraýaňyzlar häzir neme etjek montažlajak şony. Hä agşamkynymy? Hawa edibilmedim ben düýn gelişimden göni ýa. Aý ilkara üstede oturyp gybat etdik. Soňam gelip o zat etdik ýatdyk Genje bilen. Ondan montažam etmedim ýa şu gün hä etjek. Ne oldu? Pamuk. Aslynda bir ýerde gitdik welin soňam geziberdik. Ha. Näme degene gözem menden dälidikde aýlanyp. O Galata kulesi bar-a. Bilmeýänler üçin aýdaýyn. Utançsyz goý. Türkler ärä 100 liradan ýabanjy ýabanjy bolsaňam 30 ýewro. 1400, 1500 lira ýabanja. 30 ýewroda bir zat barmy? 30 ýewro gaý. Bizem bajym bilen nätdik diýiň? Girmedik. Şansymyza biz bardygam ol lazer gösterip başlady. Hezil edip wizalar zatlar düşüşdirdik. Daşyndan gördük boldy. Iýip içdik oňa gowja zatlar aldyk özümize. Ondan soň kofe zat içişdirdik, zat etdik. Şolar etdik. Näme bilen görgüsi? 30 ýewro. 30 ýewroda bir zat barmy? Alnynda beren bolsa, oňa görmedi. Hakyky. Zaten horlanyp sary samana dönüp durus biz. Bajy ikimiz horlanyp näse. Horlam ýene 66-67 kilo bolup durmuş bolýar. Eý Pamuk! Nirä gitdigini size aýdaýyn laýk goýuň ýöne gyz azap edip çekdim. Garaz ýaşyl tabeleli o ses ýazyk görýänsiňiz Türkiýäň hemme künjeginde şoň düýbüne gitdik. Garaz şeýdip gaty erbet oçur kän eken onuň ýaňky gyzyl saçlam gelip oçur belleýänçi. Garaz men ýakyndan çekeýin size görkezeýin diýip ine gowy edip çekimler etdim her hili garaz çig köftäň düýbi şu taýsylaý. Aý kän reklamalarda görýädim iýesim geldi Genje bilen 50 minutlyk ýol geçip gaýtdyk Karaköýde eken ýerleri. Gowumy gaty gowy ken ýöne beter ajy men ken ajyny gowy görsemem şonda-da maňa basdy garaz şeýdibine. Zakazy etdik. Içiniň adamsyny görýäňizmi daşyndaky oçurada bir serediň. Ine şular ýalyk suşi däl bul çig köfte ýöne hakyky gowy eken. Çynymy aýdýan gowy eken. Ondan soň bizem özümiz boýunça iýdik. Şeýdip bolýan ine Genjäň gözünden ýüzünden akýa ajy şo dereje. Biz özem az ajyly diýemizde. Meňem gözümden ýüzümden akýa ýöne bildirtmediksirän bolýan şeýdip iýdik. Ýöne Realno süýji zat eken. Soň çykdyk gezeli diýdik dänim öýe gitmäli diýip gezen bolduk Genjäde biri konsert berýä diýsem gülen bolýa oda. Halaýaňyzmy gowja laýklar kommentariýalar ýazyň bajylar. Ondan soň Galatökülä gitdik şeýdip. Gowy lazer utançsyzlar bärik geldik welin ýabanjy bolsaňyz 30 ýewro diýdi bizem gaharymyza çykyp gaýtdyk dänim bir Dyklym dyklym şular ýaly kafejyga girdik. Girdik dänim özümiz neme iýdik. Tatly matly içdiren bolduk. Şo puly ýok bolsun bermäýeli diýip. 30 ýewro zato mugtjak hany lazer gösterisi boldy şony gördük. Türkler-ä 100 liradan ýabanjy bolsaňmy 30 ýewro diýýär. Aý bor diýdik çykdyk gaýtdyk. Onuň wajy bilen şeýdip oturdyk. Ine ho neme reklamalarda zat görýädik-ä şolar ýaly şeýdilýän eken. Indi şu taýt eken şo gala tökülesi eken. Gara şeý lazer şou boldy. Sagat onda başlaýandyr gidesi gelýänler üçin habaryňyz bolsun. Soň başga kafeýa gitdik. Bärsi gaty kän adam diýip o zat çörçül zat içen bolduk. Onuň soň alyş-beriş etdik. Wideomyň soňuna gelip barýandyrys gyz. Soň ine towşanjykdan neme oýnan bolduk, oýun oýnan bolduk. Garaz günümiz, agşamymyz gowy geçdi. Halan bolsaňyz laýk, kommentariý. Her kim şuny sorapdyr-a, ýaňky iýip oturan zadyň näme, näme diýip, düýnem iýemsoň. Buny bar-a, öňräk Atoş Kyrgyzystanamy, Gazagystanamy gideninde getirdi şundan. Kollagenmişin şu. Aslynda men iýemogam ony, Genje zaýa bolmasyn, her gün birini irden iý diýip çykaryp goýýar, menem iýýän. Gowy zat ýöne. Kollagen eken şu. Ine, şular ýaly zat. Kollagen hany peýdasyny görýäňmi diýseň, paka göremok, ýöne kollagen ýene tagamy süýji bir hili. Žele ýalak bir hiljek iýdirýän zat özi. Meselem, Aýmelek erbet gowy görýärdi. Aslynda üç paçka bardy, Aýmelek bir, ikisini iýendir oň. Biri galdymy ýa ýene barmy? Barmy? Birini Aýmelek iýipdir. Indi men ýene iýäýýän. Tagamy gowy diýip, narly bul. Narly diýdi-de, wajy. Öň içim gatap, nar gatady. Nar gatadýarmy? Şeýle. Açyp bilmediň wajy. Bir sagat bäri dur men. Ýaman banka ökde-de gel wajy. Mhm. Başlatdyňmy? Kakam öwreden zady. Tehnologiýa wajy. Tehno şuny bar-a wajy ýapdy-da wagtyna. Geçen ýyl ýapdy. Geçen ýyl ýapdy. Geçen ýyl ýapdy. Şon ýaly etmeli. Bankany açyp bilen pyçak zat etme. Şeýdýäň, gazy ýokaryya gurýar diýdi. Kakam öwretdi. Soň üstüne basýaň. Ýene şeýdýäňiz, ýene şeýdýäňiz. Tehnologiýa. Düşündirdim, düşündiňiz dälmi akylym? Men şonda kiçijek kiçijek nemejikleri bilýän, ýuwaşykdan öwrederdim. Siz menden sapak alyp duruň diýen bolsun. Sarma-da azalýar wajy. Nemede. Başgalar 200 näçe gram, meňki 400-ä. Habaryňyz bolsun, bakalym. Ondan barat bahasy gymmat, 10 manat, 20 manat. Ýöne meňki 400-e, habaryňyz bolsun. Zeýtinýagly hakyky türk sarmasy wajy. Türkmenistana gutardy öýdýän ýöne. Hı? Men gutardy diýip bilýän bilemok. Soramaly. Näme diýipdir wajy näme diýipdir täzeden aýt. Aýt aýt men adamdan gizleýän zadym ýok men. Bizem halamadyk diýip ýazypdyr. Bar nemesini şu nygmatdan çykarypdyr. Onuň Biz halamajyk diýip wideo çekipdir biri. Ondan ýüzüne ýazypdyr. Onuň käsem, käsem dogry aýtdyň diýýänem bar, käsem diýip köpüsem bizä haladyk diýipdir. Oňam aň bar ýa-da näme diýseň wideony paýlaşyň nemetsin. Prosmotr köp bersin. Prosmotr aljak bolýarlar. Wideony paýlaşyň näme bolsa. Menem ýazdym ýöne birinji gezek ýazyp gördüm o. Men hemmesinde diňe wideony paýlaş diýipsiň bilen diýdim näme beýt bir zatlara ýazdym o şo wagt. Ýadyma düşmedi. Gaharym geldi. Indi men 4 sany aýdymmy? Biri gowy doýurtýar ýa iki adam meni. Nesip bolsa bolsa. Sen edersiň de erbet bolarmy bet bolupdyr. Näme etdiň? Agyr naharyň tarypy diýen nemesi? Taryfy diýilýär, näme diýilýär? Resept. Resepti. Hawa. Kyn ýöne birazajyk. Onda dykgatly diňleýän bolsalar. Kolbasany gowurmaly, almaly diýen bolsalar. Hawa, dogramaly. Şeýle ak bişsin. Bu hyzmaty hiç kim edemok maňa. Şu saç, ne bir saç men etdim-de. Ýadyňa düşýärmi, elimden gaçyrdym. Şonuň üçin men kän kuhnýa gatnawajylar. Ine. Ä, özi ereýegiň. Hawa, eýýäm. Hem tamady şeý diýibem iki sany üç sany. Ýumurtganam jümpülledýäň, boldy. Daş bolar. Bize ertirlik bolýan şu. Aa, dowamyny goýjak, geçme, geçip bar. Şu yza gaty gowy zat paýlaşylýan ýaly. Yza hem bir uçda wa geç oturma. Walaý biz gaýta pozitiwny gowy zatlar paýlaşýar. Geldi biziňki. Pera! Pera! Şu ablan ismi ne? Şu ablan ismi ne? Ne? Sen ilk önce söyle benim adıma ne? Aşkım sen ablanın ismini söyle Pera. Bana ne diyorsun sen? Kız Pera. Pera. Nasıl abla diyorsun? Dur bir Vay, pamuğa seredäý-de. Gyjygy gelen ýaly begenýär-de. Pera. Ben sana vereceğim sen bana hani abla diyorsun? Merhaba. Şşt Pamuk. Gel. Gel oğlum dur bir dakika. Şişman abla mı diyordun? Ne diyordun Pera? Ne? Ne diyordun? Ne, Ne diyordun? Ay tamam indi. Tamam çıkartacağım bana ne diyordun gülüm? Şişman. Şişman. Şişman abla. Can tut. Ama onu bırakma Pera. Şey ipini bırakma. Kaçar mı? Kaçar tabii. Sen ben ben sana güveniyorum Pera. Sen kaçırmazsın onu. Olur mu? Olur mu Pera? Pera. Olur de Pera. Tamam. Ben güveniyorum sana Pera. Oy, boş yürüyede. Häzir küçük gelýär awa ýanyna. Korkak. Gorkak, ay, boş korkak. Kaç gaýdýar ýanyna. Ben sana öyde horoz koçada doğup deyip. Hakyk. Pamuk. Niye ağlıyor? Niye avlıyorsun? Pera sen mi kızdırdın yoksa? Yo böyle bir şey yoktu. Pamuk. Gel. Gel. Tutdurar özlerini. Bajyny aýna öňüne geçen bolsa gyýbat sezony açylmyşdyr. Hawa. Hawa. Hemmämizem garaşýas gyýbata. Şu gyzam diýen türkmen bolaýmasa seredip jigä durmaç. Aý ýok türkmen däl ol. Türkmen dälmi? Sora türkmenmi sen bajy? Türkmen. Bakyjy bakyjylygyna ýene türkmen däl sora bajy. Dur hemen ýanyna jella gaýdy. Dur ýanyna gitme ýene. Nerelisin kyz diý. Öyle diýeyim mi? Ýa da bar sorak gel bajy sorak gel. Merak ettim da. Merak ettim diýen. Aha. Aha gelýär. Bajy nireli eken? Ne nireli eken bajy? Türk no diýdi, Türk no diýdi. Aýtdym men ýabanjy. İran diýdi. İran neydi? Diýen ha bajy. Türk däl ol. Türk no diýdi. Hawa. Türküm yok diýdi kafe. Aha.